والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. O Hudaýyň has bendeleri Hudaýa başga zady şerik karar bermezler. Belki ibadetini Hudaý üçin has ederler. O Hudaýyň öldürmegini haram eden bir şahsyny öldürmezler. Meger hak ýol bilen öldürerler. O Hudaýyň has bendeleri zina etmezler. O her kim şu işleriň birini etse günaha gereftar bolar. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Oşoň üçin kıyamatda azaby iki beraber edip ziyada azap berler. Oşol azapda har zelil bolup hemişelik galar. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Meger ol adamy ki tövbe etse we iman getirip salih amallarını kesbetse, pes Allah tebarek ve taala olaryň günahlarını pozup yerine sogap ýazar. Allah tebarek ve taala gafurdur, mağfiret eder ve nihayetde mehrebandır. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Ve her kim günah işlerden tövbe edip salih amallarını kesbetse, pes şol adam Hudaýa ýaxşy formunda ruju eden adamdır. Özünden razy bolunur, o özü de baran jaýyndan razy bolar. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Hudaýyň has bendeleri ol tor adamlardır ki yalandan şahit bolmazlar ve her wagty ki bir napesent adyň ýanyndan geçseler şondan ýüze vurup geçerler. Özleriniň hormatyny we keramatyny saklarlar. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Ol tor adamlardır ki wagty ki şolara özleriniň Perwerdigarynyň aýatlary bilen nasihat edilse, şoňa kerler ýany bolup ýa körler ýany bolup ýykylmazlar. Belki eşitip kabul etýän formunda kulak asyp şoňa bakarlar. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Hudaýyň has bendeleri ol tor adamlardır ki olar özleriniň Perwerdigaryny ýalwaryp aýdarlar: Perwerdigara, sen bize ata et öz hatynlarymyzdan we ewlatlarymyzdan gözümiziň rowşanlygyny we bizi muttaqilara we perhizkarlara imam we pişwa aýlandyr. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Şu mezkur sıfatlar bilen sıfatlanan adamlarga cennetin ulu menzelleri sogap berler. Meşakkatlara sabretmekler sebäpli. Oşalara şol beýik jaýlarda mulagat ediler ulu silag bilen we salam bilen. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. Şolar şol ulu dereceli cennetiniň beýik jaýlaryna hemişelik bolarlar. Neweýle ýaxşy jaý we ýaxşy magamdyr şolaryň jaýlary. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Ey Muhammed, sen aýt, meniň Perwerdigarym size ähmiýet bermez eger dogaňyz bolmasa. Pes tahqiq siz ey kafirler, tekzip edip ýalany nisbet berdiňiz.
Pes tizlikda tek